Aşgabatda polisiýa işgärleri zivil dörýän adamlara garşy görüşi güýçlendirýär. Inni häkimetler jemaat gullugynyň işgäriniň eşigini geýen adamlara hem zivil dörmegi gadagan edýär. Munun ozal Türkmen polisiýasy zivil dörýän adamlardan jemaat gullugynyň eşigini geýmegi talap edipdi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna ýurdun türlü sebitlerini zivil dörýän adamlaryň sany barha köpelýän wagtyna Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtda zivilden plastik kap gözleyen adamlara polisiýa gödegçiliginiň güýçlenýändigini habar berýär. Geçen anly ony habarçynyň şaýat bolan bir wakatyna polisiýa işgäri jemaat gullugynyň eşigindäki bir aýal adamdan zivil dörmegi besetmegi talap etdi. Jemaat gullugynyň işgäriniň sözlerine görä plastik kap kabul ediş nokatlary her bir plastik kap üçin 20 tenge töläp adamlardan plastik kap kabul edýär. Plastik kaplar örümçülükde olanýar. Ol zivilhanadan plastik kap gözleýär. Polisiýa işgäriniň sözlerine görä adamlara zivilhanalardan kardon kagydlaryny we plastik kaplary çöplemek gadagan edilipdir. Polisiýa jemaat gullugynyň işgärininden zivil dörmezlik barada iş ýerine olary duýduruş berilip berilmändigini soraýar. İşçi özlerine 800 manat meşberini aýlyk hakynyň tölenilýändigini we munyň hiç sada ýetmeýändigini gurrun berýär. 800 manat dollaryň resmi alış çalış narxy boýunça 228 dollary, gara bazar narxy boýunça tas 20 dollara barabar bolýar. Habarçynyň sözlerine görä polisiýa jemaat gullugynyň işgärininden plastik kaplary ýygyna goýmagy talap edýär. Gadagan nildimi diýmek, gadagan nip habarçy polisiýa işgäriniň zivil dörýän aýal adamy aýdan sözlerini getirýär. Martyň ahyrlaryna Azatlyk radiosynyň mardaky habarçysy Türkmen polisiýasynyň zivil dörýän adamlara we dilegçilere garşy görüşýändigini, olardan zivilhanalara baranlaryna jemaat gullugynyň işgäriniň eşigini geýmegi talap edýändigini habar berdi. Türkmenistanda ýan bir näçe ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar barha ýetileşýär. Ykdysady kynçylyklaryň barha ýetileşmegi bilen zivil gözleýän adamlar, köçelerde gedaýçylyk edýän adamlar we zähmet çekip gazanç etmeli bolýan çağalar has köpelýär. Şeýle-de Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky wagtlarda ykdysady mümkinçilikleri pes hojalyklaryň toýy we ýas ýerlerine ýanlary bilen ýörüýte gaplar we tawaklary alyp barýanlyklaryny we olaryň galan gaçan naharlary ýanlary bilen öýlerini alyp gaýdýanlyklaryny habar berýärler. Käbir adamlar ümitlendirmek üçin toýlara çağalaryny ýany bilen getirýärler diýip habarçylar gurrun berýär. Çağalaryň aşlygy aýratyn täsir galdyrýar. Çağalar stoluň üstündäki zatlaryň hemmesini derrew iýýärler. Käte çağalar jedelleşýärler we süýjü köýkeleriň üstüne uruşýarlar diýip ýerli ýaşaýjy gurrun berýär. Türkmenistanyň ilaty agyr ykdysady krizis, işsizlik we adyk etmezçiligi bilen ýüzbeýiz bolýar. Hökümet sosial-ykdysady krizisiň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän wagtyna has köp maşgala döwlet kömek pullaryny we pensiýalara garaşly galmaga mejbur bolýar. Pulgan tapşyrmak isleýän adamlaryň nowatlary artýar. Bu şertlerde dilegçilik we zivil dörýänler köpelýär.